Silimkeş. Hak seni raýyňa goýmuş jahanna, edebileniň et munna silimkeş. Diwan gurlan güni hasap çaýynyň jogabyň nämedir anna silimkeş. Kuwatyň kemelder güýjüň az durar. Geýpi kelle gelse aklyň azdyrar, süňüňe sızdyrar, ýetiň gızdyrar, bir nişana büdür senne silimkeş. El götergül, beline hak talaşdan. Pulun köýür, içiň ýanar bir işden, erte garnyň doldurulur ataşdan, zähmi sykmaz galar zanyna silimkeş. Iki dünýä, ýagşylyk ýok egriye. Kişi bolsaň gadam goýgul dogruya, binamaza gıýbat keşe ogruya, yollaş for ýol günne silimkeş. Mawtum bolu. Mevlam zannan ýakyndyr. Silim bir şorsudur. Tin bir demindir. İman bir tilkidir, göwre bir hindir. Tilki tüsse dözmez, hinne silimkeş.